Magtymyly pragy. Ýat ýagşy. Hoş günüňde hoş taplaşyp gezmäge, barışmaga, gelişmäge ýat ýagşy. Gamly günüň galmagalyň üstüne gardaş ýagşy, dogan ýagşy, zat ýagşy. Halal işle, ahiretden wehmiň bar. Pakyr anjatma, köňül rahmyň bar. Aşyk aýdar, azda köpde pähmiň bar. Akyl bolsaň, söze ulak tut ýagşy. Yürek dayançadır, oğul zürriyatı. Şirin mahbub erer, süngün kuvvatı. Yigidin dünyada, üçtür mıradi. Mahbub gerek, yara gerek. At ýagşy. Mollalar ahiriyet sözün söylerler. Mümkün olma, gerçek iştir, eylerler. Kim biler ki ahiriyetten eylerler. Iyip içip, münüp uçup, öt ýagşy. Taňry giň eýlese, benne köňlüni. Rızk agzyna girer, tutsaň elini. Döwlet güzer etse, tapar ýoluny. Geler bolsa, gider bolsa, ýat ýagşy. Ne palmayan kişi sözden, öwütden. Enaýly olmaz, gur söwütden. Deň duş bilmez, mana aňmaz ýigitden. Agylyna assy beren it ýagşy. Magtymly, dostsan, saryň gilleme. Bi wepadyr, ne mehremi gözleme. Ümsüm otur, halk içinde sözleme. Sözler bolsam, söz atlana yet ýagşy.